Ýok, ýok. Ýok. Ýuwaş indi. Salowmaleýkim. Waleýkim salam Ýyldyz. Nätdi? Şu jaňyzy gowmy? Bile şu jaňy gowy boldy doňdurdylar ginidan. Gurbanmyrat men diňlän bolsa Instagram gel. Ýalaňaç görkezýär zat diýýärler, şol ýaly açyk diýen sebäp öýde güneşden goranmak üçin açyk dakynylýar, ýalaňaç görkezýän açyk bar-a. Sag boluň. Şol ýaly bu diýjek boldum men. Ýok, Ýadaman ýaşap ýörsüň, ýadaman ýaşaýaň dälmi? Ýadamzoklar bärde. Gyz bilen näme işiň bar a? Men düşünmedim. Okasaň gyzjagaşlaram gerekmi arasynda? Ýok, okşagalak ýok, öýdeler. Ha, öýde bolýar. Kwartirasynda ony. Goýda Gyzyň kwartirasynda bolýarmy? Ýok, obşy kwartir. Senem maňa jaň gelýärdi men almaly sen açkyny çykaryp zat edip ýüzüň zadyň ýok bolýarmy? Ýa-ham täret diýen ýaly Düşünmedim sesiň bölüp geldi näme diýeň? Aslan täretli ýörýän men ene elim ýarym özemok diýen. Aslyň täretli seniň hä? Işan adamlaryň täretli ýörüldi. Ýa aslyň täretli diýip ýuwunman gezýäň onda hä? Malades tüweleme onda. Sag. Ýok eýdilenme Alla Mydam sag saglykda. Sen janly habarlaşyrys. Hä? Sen janly habarlaşyrys. Bolýa onda zat karoçi mara. Salam aýt hemme talyplara bolýamy? Arkaýyn bolaly. Olara hereket et bolýa.